Türkmenistanyň ýurtdaşy 22 ýaşly Sevara Bahramowa bäwegini dogurup salafan pakede goýup penjereden aşağı oklady. Bu gorkunç waka İstanbul Bahçelievlerde bolup geçdi. Bäwegiň jesedini gören goňşular haýal etmän polisiýa habar berdiler. Gyska wagtyň içinde jenaýetkäriň Bahramowa bolandygy ortağa çykýar. Bahramowany ilki bilen hassahana ýatyrdylar. Bejergesini alandan soň suwdun garşysyna çykarylan Sevara özünün göwrüldüğünü bilmänligini aýdýar. Arastaçylyk işlerini işleýänligi sebäpli işden kowulmajak bolup bu jenaýata baş goşan bolup biljegi hem öňe sürildi. Netijede Bahramowa özünün günäkärdigini kabul etmedi. Muňa garamazdan suwd 22 ýaşly Sevaranyň jenaýat işländigine karar berdi we onu şol ýerden tutsawhanaga ýiberdiler.